bolar sen. Belent dağlar beýikligiňe buýsanma. Güdazda suw bolan zerdek bolar sen. Tereň derýa haýwatyňa guwanma. Wagtyň ýetse guryp ýerdek bolar sen. Dağlaryň arslany bavar peleňi bir gün deň bolar pil peşe jeňi. Mecmegul behreyniň niliň neheňi gulugyna urulan hardek bolar sen. Kıyamatdan bir söz diýdim baýakda. Garaw bardyr ýersiz urulan taýakda. Zalimler har bolar, galar ayakda. Garip sen ýyglama, şiirdek bolar sen. Ýagşy bedew menen hup mahbub guçan bile eltipmidir bakyya göçen. Hakykat namartdyr imansyz geçen. İman bile barsaň nerdek bolar sen. Ýagşylar ýanyna ýörgülsen özüň. Dur bolsun daima sözlegen sözüň. Alimlere uysaň açylar gözüň, jahillere uysaň kördek bolar sen. Luqman gibi dertler dermanyn kılsaň, Süleymannek döwünü permana salsaň, İskenderdek yerin yüzünü alsaň, yere yegsan bolup yerdek bolar sen. Maktum oly garap sözle daşymly. Jaýyn bilip sarp et nanu aşymly. Kämil tapsaň goý ýolunda başyňly. Är ýygyna ýörseň erdek bolar sen.